Yeni pikirimde, oylarımda sen. Yine de aynamı ak yağış kakya. Menin geçmişimde galan günlerden, senin kara gözün gözlerime bakya. Şol günlerde, yanımdadın sen menin. Gecelerine bile aydım aydardık. Ay burutta gizlenligi her haçan. Biz bilece tanış yoldan qaydardık. Qara saçın oğsun atıp şemala, çalaca yılgırıp hoşlaşordun sen. Qoyveresim gelmez dile yanımdan, onunla da biyalaç, daşlaşardın sen. Yöne giyce geçip gün noğun çağı, yine senin gül keşfini görürdüm. Tanış köçe bilen işe uğrağında, salam verip sen yanına barardım. Şeydip, günlerimiz aydımlı sazlı, bizim denimizden geçip baryadı. Juwanlyk kuşumuz qanatyn yayıp, dolanmajak düýne uçup barýady. Bir günem, boýdoşuň gelip ýanyma, tutturdy elime çakylyk hatyn. Aýdary söz galman, damagym dolly. Gözlem ýaşy dolly açamda qatyn. Hatyn qatyn açyp, zoraňa bakyp, bagtly bolsun meniň arzulan gülüm, diýip dymyp durdum. Gürlemän durdum. Yüregim gyýylyp tutuldy dilim. Bu meň soňky sözüm. Bagtly bol gülüm.